Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Azatlyk Radiosynyň dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaran türkmenleriň dürli ukal pursatlaryny ele alýan Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşiginiň nowatdaky sanyna başlaýar. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Aýdylşyna görä, Türkiýe, Türkmenistanda zähmet migrantlarynyň iň köp ýurtlarynyň biri we olaryň aglabasam bir kanun ýagdaýda ruhsatsız iş ýapýar. Türkiýedäki zähmet migrantlar eýýäm ençe ýyldan bäri bir kanun ýagdaýlaryna çykaly goýulýarlar. Türkiýede 11 aprelde migrantlar we bosgunlar barada täze kanun güýje girdi. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň geçen sanlarynyň birine ýurda dolanmak isleýän Türkiýedäki Türkmenistana zähmet migrantlarynyň şol kanunaky günä geçişlikden nähil peýdalanjakdygy, wizesizlik jezalarynyň şertleri we inni Türkiýede nähil köp wagtlap galyp boljakdygy hakynda maglumatlar berdik. Bugün ýurda dolanmak islemeýän Türkmenistany bir kanun migrantlaryň Türkiýede täze kanundan nähil peýdalanyp ýokary okuw jaýyna girip biljektigi ýa-da Birleşen Milletler Guramasyna bosgunlygy ýüz tutup biljektigi, bosgun bolup görenleriň durmuşyna täze kanun bilen nähil ýetgeçliklerin boljakdygy barada şonuň ýaly Türkmenistandan Türkiýe okumaga geljek. Daşary ýurtlara täze kanunna nähil şertleriň öňe sürilýäni babatda ýabanjylar Nokot.info web sahypasynyň ýolbaşçysy we hukuk kengeşçisi Murat Erşahin bilen soraw-jogap görüşünde gepleşik geçirer. Gepleşigimiziň 1-nji bölüminde 11 aprelde güýje giren migrantlar we bosgunlar kanuny Türkiýede wizesiz bir kanun işläp beren migrantlaryň ýokary bilim almakla babatda nähili şertler döredýär. Türkmenistandan Türkiýe okumaga geljek daşary ýurtlara täze kanun nähili mümkinçilikler döredýär. Diýen esasda hukuk kengeşçisi Murat Erşahin Türkiýede ençe ýyldan bäri wizesiz bir kanun işläp beren we golaýda uniwersitete girmekli üçin dokument tapşyran zähmet migrant aýgulun özi ýaly ýagdaýdaky beýleki migrantlaryň adyndan berjek sorawlaryna we Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndan alynan bu temadaky tesbirlere jogap berýär. Aýul Inha Murat Erşahindan Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň ýokary okuw jaýyna girmeklik şertleri barada käbir sorawlar soramak istedim. Seniň şol sorajak sorawlaryňy alaly. Hawa aýul sorawlaryňy aýt. Salam aleyk. Öňünçe men diňlen ähli deňdoşlary, ähli eldeşlerimize Murat Erşahindan öňünçe şunu soramak isledim. Täze kanuna görä bir kanun işleýän migrantlar jerimetini töläp nädip uniwersitetde okap bilýär. Vizesi geçmiş olan kaçak olarak Türkiye'de bulunan kişilerin üniversitelere ya da Türkçe dil kurslarına kaydedilip edilmeyeceği ile ilgili yeni yabancılar kanununda bir kısıtlama yok. Vize möhkledi gutorup Türkiye'de gaçkak ýagdaýa düşen daşary ýurtlaryň uniwersitetlere ya da Türkçe dil kurslarına girip bilmekleri babatda täze migrantlar we bosgunlar kanunyna bir çäklendirme päsgelçilik yok. Türkiye'de okuw jaýlary migrantlaryň wizesiniň ya da iş ruhsatynyň bolup bolmaýanyna garanok. Bir kanun gaçkak ýagdaýdaky wizesiz migrantlar Türkiýanyň uniwersitetlerindäki daşary ýurtlar üçin aýrylan boş orunlara arda berip okuw girip bilýär. Uniwersitede ýüz tutanmakaly bir kanun işläp beren Türkmenistanyň migrantlardan hiç kim wiza ýagdaýyny soranok. Uniwersitetler migrantlaryň dokumentlerini kabul edip olaryň eline studentlik kagyzy berýär. Türkçe dil kurslaryna dokument tapşyran makalyň olar hem eline studentlik kagyzy berýär. Ýöne uniwersitede ýa-da Türkçe dil kursuna dokument tapşyran wizesiz gaçak migrantlar eline student diýip kagyz alandan soň Türkiýede ýaşaýyş ruhsaty üçin polisiýa gitmeli däl. Sebäbi polisiýa baran makalyň täze kanunyna görä pasportyňda okuw wizesiniň bolup bolmaýanyny seredilýär. Muň üçin Türkiýede gaçak ýagdaýdaky türkmen zähmet migrantlary uniwersitede ýa-da Türkçe dil kursuna dokument tapşyryp eline student gatyny alandan soň hökmany suratda Türkmenistana gitmeli we ol ýerdäki Türk konsoloslugynyň okuw wizesini alyp gelmeli. Eger Türkmenistan pasporty köne bolsa onu hökman täzelemeli. Türk konsollugy 15 gün bilen bir aýyň dowamyna täze okuw wizesini berýär. Täze
Täze kanunna her student kagyzy getirene Türkiýe okuw wizesi berilmeli diýen bir şert hem ýok. Okuw wizesini berip bermezlik Türkiýe döwletiniň ygtyýaryna bagly. Yani sizin vizeniz var mı yok mu öğretim kurumları, üniversiteler buna bakmıyorlar. Inniki soruňyz Aýgul, hawa. Migrantlar şurada işläp beren bir näçe ýaşlardan oturýar esasy, aglaby böyle ýaşlardan. Onun üçin ählisiniň gelen wagty bir tutunan maksatlary bardyr. Hani okumak, köpüsi pul ýygnap, öý tutmak veya maşina almak değil de köpüsün böyle hani yurdumuzda käbir şertlere hani okap bilmediği için gelip şu daşary yurtlaryň oku şertlerini görüp berde hatta bilimini yukarı bir derecede alıp bileceklerine inandıkları için şöyle bir soru: üniversitede kazanan migrantlar cerimesini tölep öz yurduna gitmen, okuğunu devam edip bilýärmi? Öz yurduna gitmen diýende mesela okuw girenden soň öz yurduna gidip gelmeli diýen bir kanun vardı bizim öňkü kanunumuza göre. Yani öz yurduna gidip gelmeli. Murat Erşahin'den legin okuw girenden soň öz yurduna gitmen, okuwunu berde devam edip bilýärmi? Türkiýede galyp bilýärmi diýen. Hawa, Türkmenistanda gitmen, Türkiye'de kalıp okuwunu devam edip bilýärmi? Bunun için yapılması gereken şey emniyete gitmeden önce Türkmenistan'a gitmeniz gerekiyor. Türkiýede polis ýaşaýyş ruhsaty aljak migrantlaryň wizesiniň mökledine hökmany suratda üns berýär. Türkiýede täze kanunyna görä polis wizesiz gaçak gezen möklediniň jezasyny tölep ýokary okuw jaýyna okumak isleýän migrantlaryň öz ýurduna gidip ol ýerdaky Türk konsullugynyň ýörüte okuw wizesi bilen gaýdyp gelmegini talap edýär. Pasaportunuz eski ise yeni pasaport çıkartıp Türk konsolosluğuna giderek oradan yeni bir pasaportla öğrenci vizesi talebinde bulunuyorsunuz. Yine bir sorum var. O da Türkiye'de üniversitet kazanıp Türkmenistan'a giden migrant hem 3 ay garaşmalı mı? Şu an täze çıkan kanunları okak görenimizde 3 ay berde işleyen ähli migrantlar o taýda bir kanun getip berenler. Hawa, bir kanun getip berenler öz jerimesini ödänden soň 3 ay yurdumuzda kalıp ondan soň izine dönmeli etdiler. Eğer bu hani okuw kazanan yaşlar gidip de 3 ay kalmadan gelip bilýärmi izine? Siz normal şekilde gitseydiniz eğer öğrenci olmadan Türkiye diyecekti ki ben size çıkış yasağı koymuyorum ama 3 aydan önce de Türkiye'ye giremezsiniz diyecekti. Türkmenistan'daki Türk konsolluğuna okuw wizesi alandan soň täze kanunyna 90 günden köp wizesiz gelenler üçin aýdylýan 3 ay möklediň dolmagyna garaşmaga gerek ýok. Sebäbi elinde student gaty bilen gidip öz ýurdundaky Türk konsolluğundan okuw wizesi alanyň 3 ay garaşman ýyzyna gaýdyp gelmegine hiç dat diýilenok. Student gaty alman adaty ýagdaýda wizesiz galan möklediniň jerimesini tölep gitse bir migrant ana şonda 3 ay soň gaýdyp gelmegine ruhsat berilýär täze kanunna. Elindäki student kagyzy bilen okuw wizesi alanlar 3 aýdan ol Türkiýe'ye gelip bilýärler. Öğrenci vizesi aldıktan sonra Türkiye'ye gelmek için 3 ay beklemeyebilirsiniz. Siz normal şekilde gitseydiniz eğer öğrenci olmadan 3 aydan önce de Türkiye'ye giremezsiniz diyecekti. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy täze kanunyna migrantlar üçin studentlik we bosgunluk. Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndaky Türk kanuny we migrantlar söz başly materialy galdyrylan tesirlerden Nurberdi Amanow Ankara diýen dinleýijimiz täze kanuny görä 2-nji kursdan soň işlemäge ruhsat berýär diýýärler. Türkü okumaga geljekler nähili wiza bilen gelmelike diýip sowal beripdir. Hawa Aýgul senem sorasaň soraňy soň umumy mazmunnaky bu sorawlara birlikde jogap bersin. Türkmenistan'dan Türkiye okumaga gelecekler. Menin jigim var mesela hani şöyle gelecek bolýan bir näçe ýaşlarymız var. Şertler nähili mesela? Bunun başından o taýda mesela egzamini tapşyryp hani gelip gitmek soň hani her kime mümkinçiligi bolmayan insanlar var. Hani bilýäňiz işte uçar biletleri gymmat bolup bilýär käbir insanlara. Bunun başında käbir maşgalary gymmat bolup bilen üçin hani gelip gitme mümkinçiligi bolmayan ýaşlarymız var. Olar hani Türkmenistan'da Türkiye girecek okuwnyň egzaminini tapşyryp otaýdy. Hawa sen okuwa girdin ýa-da bolmasa okuw kazandın diýen jogaplary alyp bilýärmi? Hani bu şertler nähili? Yani Türkmenistan'da şöyle gelme isleyen ýaşlar üçin Türkiýede okuma şertleri nähili?
bir sorum da böyle Murat Erşahin için. Aynı şekilde daha önce nasıl yapılıyorsa YÖS sınavına girerek, yani yabancı öğrenci sınavına girerek Türkiye'de yapılıyor sınavlar. Türkmenistan'dan Türkiye'ye ilkinci gedek okumaya gelecekler için täze migrantlar ve bozgunlar kanununa olgudan ütköşüklük şertleri yok. Türkiye'de okuyacaklar YÖS dip adlandırılan daşary ýurtly studentler için geçirilen egzamina girmeli. YÖS egzaminine, yani üniversitelerin daşary ýurtly studentler için dörediyen egzaminine gatnaşmakly için Türkmenistan'dan hiç hili vizesiz gönümel Türkiye turist hökümüne gelip bir ayın dowamyna gatnaşyp bilersiniz. Sebäbi Türkiye Türkmenistan raýatlaryna bir ay vizesiz turist bolup gelmäge ruhsat berýär. Üniversitede dokument taşyrmakly üçin bolsa Türkiýe'ye gelmäge gerek ýok. Türkiýede kanuny ýagdaýda ýaşaýan birine sizin adyňyzdan üniversitede dokument taşyrmakly üçin Türk konsulluğundan anam hat alyp onu dokumentleriniz bilen bile iýerip bolýar. Türkiýede üniversitede giriş egzaminlerinden geçip bilmedikleri üçin boş galan orunlar barada bildiriş berilýär. Üniversitelerde giriş egzaminlerinden soň daşary ýurtlar üçin aýrylan ýürüýte orunlardan boş galan ýerlere hiç hili egzaminsiz öz şertlerine gowat edilýän daşary ýurtly studentler alınýar. Üniversitede girenden soň eline student şahadatnamasy alyp, soň Türkmenistana gidip Türk konsulluğundan oku vizesini alyp gaýdyp gelýär we ondan soň Türkiýede oňa täze kanun boýunça ýaşaýyş ruhsaty berilýär. Türkiýede student bolup ýaşaýyş ruhsaty alanlar üçin soň ýerine ýetirmeli şeýle hökmany şertler bar. Student ýaşaýyş ruhsaty alanlar 20 güniň içinde ýaşaýan ýeriniň adresini degişli bolan migrasiýa gullugyna bildirilmeli. Türkiýe oku vizesi bilen gelenler student ýaşaýyş ruhsaty almakly üçin bir aýyň içinde polisa ýüz tutmaly. Türkiýede ýaşaýan adresini ütgöden studentler täze kanunyna görä şeýlede 20 güniň dowamyna adresini ütgödenligini hökmany suratda migrasiýa gullugyna we polisa habar bermeli. Kaydını yaptırdıktan sonra öğrenci belgesini alıyor. Yine Türkmenistan'a gidiyor. Öğrenci vizesi alarak geliyor bu sefer. İkamet alabiliyor bundan sonra. Son bir sorum da şöyle olacak. Türkiye'de öz hasabyna okuyacakları täze kanun işlemäge ruhsat berermi? Şumat işlemäni ruhsat yok yani. Derde okuyan taliplerin ağla böyle eneleri, ataları pluridi o şekilde oku koyarlar. Kanun taýdan ruhsat berilen noktada inni şu täze kanunu ruhsat berilen nokta yaşlar öýünden pul almajak bolup hani gaçak diýenýaly işläp özleriniň gününü geçirip beren taliplerimizden var. Ýöne hani bu kanuna laýyklykda hem işläp hem okap bolýarmy? täze kanuny görä diýen. Hawa. Murat Erşahin hawa. Şimdi yeni yabancılar kanunu ilk defa öğrenciler çalışma hakkını tanıdı. Yani 2. sınıfa geçtikten sonra Çalışma Bakanlığı'na başvurarak kendiniz çalışma talep edebilirsiniz. Bu haftada 24 saatte sınırlanmış. Türkiýede täze kanun ilkinji gedek okumaga gelen daşary ýurtlara işlemeklige ruhsat berýär. Ýöne daşary ýurtly studentler täze kanunyna görä 2-nji kursa geçenden soň Zähmet we Sosial Üççülük Ministrligine ýüz tutup ruhsat alyp hepdede 24 saady geçmejek ýagdaýda işläp gazanç edip bilýär. Tam gün çalışma olmuyor. Haftada 24 saat çalışabilirsiniz ve bunun karşılığında bir ücret alabilirsiniz. Bu yasal duruma geçti bu şekilde. Murat Erşahin'e şunu da sorasım geliyor. Eğer 5 yıl okan talipler derdi vatandaşlığı alıp biler mi ki? Türk vatandaşlığını. Türk vatandaşlığını. 5 yıl okuldan sonra Türk vatandaşlığını alıp bilerler mi ki? Täze kanunlara göre elbette bunları bilmelisler. Hani yeka bir menden bu katı köp yaşlarımız sizin radyonuzu dinleye sağ olun. Bir näçe bize täzelikler bilen, kanunlar bilen bilgilendirýäňiz. Eğer bu soruların olacağını bilsek, bizim için köp saatları muňa göre hareket ederiz. Muňa göre hani özümüze biraz rağım bolsa, Durmuşy şuňa görä planlar diýende. elbette hani herkesin bir planı olyandır. İşte biz de buna göre bir planlama izleyiz. Yani eğer böyle soruların cevapları bizi elbette hani kanaatlandırsa, elbette buradaki migrantların köpüsü kaçak olacak da. Bir kanuni ýagdaýdan çykyp, yani yaşlarda bir kanun ýagdaýdan çykyp özlerini düzgün bir şekilde getirerler diye düşünýän. Çalışma ikametiyle oturanlar, Türk vatandaşı eşi yanında oturanlar ya da uzun süreli ikamet tezkeresi alanlar Türk vatandaşlığına başvurabilir deniyor. Türk raýatlygyna Türkiýe ýaşamaklyk maksady bilen gelenler ýüz tutup bilýär. Türk raýatlygyny Türkiýe iş ruhsaty bilen gelenler, Türkiýede Türk raýaty bilen nikadan geçenler ýa-da köp ýyllap ýöneki ýaşaýyş ruhsaty alanlar alyp bilýär. Studentler bolsa oku vizesi bilen gelen üçin 2-nji kursdan başlap iş ruhsaty alanan bolsa Türk raýatlygy alyp bilen ok. Häzirki täze kanunyna görä. Ýöne soň kanunyň bu şerti ütgödülse, onu raýatlyk mümkinçiligi belki döräp biler, onam wagt görkezler. Şimdi öğrencinin asıl işi
öğrencilik bu yine değerlendirilmeyecek. Buna kesin bir şey bugün söyleyebiliyoruz. Aýgul minnettar beren soraglaryňyz üçin, söhbetleşýüňizde gatnaşanyňyz üçin sag bolun. Ömrüňiz ok bolsun. Sağ olun. Murat Erşahin, üniversitetten daşary dil öwrenmäge, türkçe dil kursuna geljek daşary ýurtlarlara täze kanun nähil şertler dörediýär. Şonu düşünýärsiňiz? Türkçe dil kurslarına da yeni kanunda diyor ki 2 defa ben size birer yıllık periyotlarla öğrenci ikamet izni verebilirim. Türkiye'de güýje giren täze migrantlar we bosgunlar kanununa Türkçe dil kurslaryna okumaga geljeklere 2 gedek studentlik ýaşaýyş ruhsaty almaga hak berilýär. Ýagny 2 gedek 1 ýyllyk ýaşaýyş ruhsaty alyp bilýärler. Täze kanunna Türkiýe dil öwrenmäge Türkçe dil kursuna gelenlerden saglyk kepilnamasyny satyn almaklygy talap edilýär. Täze kanuna görä Türkçe dil kursuna okujaklar hökmany suratda iň az 500, iň köp $1000 saglyk kepilnamasyny almaly bolýarlar. Şeýle çykdaýjy ederniýänler Türkiýede dil öwrenmeklik maksady bilen Türkçe dil kurslaryna okumaklyk üçin hem oku wizesi alyp bilerler. Söhbetleşýümiziň 1-nji bölümini jemläp aýdanymyzda Türkiýede wizesiz bir kanun gaçkak işläp ýörenler täze kanundan peýdalanyp jerimäni töläp student wizesi alyp gelip soňam okuman owalky işine dowam eden halatynda bu ýagdaýam polis barlygyna ýüze çykan makaly ol migrantyň ýaşaýyş ruhsaty we wizesi goýulsun edilýär we bu ýagdaý geljekde onuň Türkiýede kanunlardan peýdalanmagyna uly päsgelçilik döredýär. Şoň üçin hem Türkiýede wizesiz bir kanun gaçkak ýagdaýda işläp ýören zähmet migrantlary täze kanundan student ýaly bolup peýdalanyp soňam hakykatdan hem okumajak bolsalar onu Türk polisini arlamaga synaşmazlygy maslahat berýär. Kaçak çalışan kişiler öğrenciliği bahane ederek ikamet tezkeresi alayım ben Türkiye'de çalışayım diye düşünüyorlarsa benim fikrim bu konuda yanılırlar ve zarar görürler. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy täze kanunna migrantlar üçin studentlik we bosgunluk. Gepleşigimiziň 1-nji bölüminde Türkiýede 11 aprelde güýje giren migrantlar we bosgunlar kanunyny okumak isleýän daşary ýurtlarlara nähil şertleriň döredilýäni hakynda hukuk geňeşçisi Murat Erşahin bilen sorag-jogap esasynda Aýgulun gatnaşmagyna pikir alışdyk. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugunky 2-nji bölüminde bolsa Türkiýede güýje giren täze kanunyň bosgun boljak bolýan ýa-da bosgunlukda gezip ýören Türkmenistan raýatlaryna nähil şertler döredýäni barada hukuk geňeşçisi Murat Erşahin bilen gurrun eder. Özara söhbetleşikde hukuk geňeşçisi Murat Erşahin'a migrantlaryň adyndan soraglary rozway, bosgunlaryň adyndan hem sowallary bosgun Murat berer. Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndaky Türk kanuny we migrantlar söz başly materiala galdyrılan tesvirlerden Maksat Merew Istanbul diýen dinleýiji hem täze kanun Birleşen Milletler Guramasyna ýüz tutjak migrantlara nähil mümkinçilikler berýär. Birleşen Milletler Guramasynyň gorawynakylar üçin nähili üýtgeşiklikler bar diýip sowal galdyrypdyr. Hawa Rozway we Murat Yabancılar.info web sahypasynyň ýolbaşçysy we hukuk geňeşçisi Murat Erşahin siziň hem şeýle soraglaryňyza jogap bermäge taýýar. Soraglaryňyzy beriberiň. Rozway Murat. Döwlet men şu täze kabul edilen kanun bilen baglanşykda şu Murat Erşahin'i bir näçe soraglary izlemekçi bolýan. Rozway, aýdyber. Soraglaryň mazmuny şulardan ibaret. Hemmemizde belli bolýaly Türkiýede gaty köp Türkmenistanly migrant işçiler var. Olaryň ýarpy diýen el wizesi işläp ber. Olar bir kanun işläp geçiren wagtynyň jerimesini tölemejek bolup we Türkmenistana gitmejek bolup Birleşen Milletler Guramasyna ýüz tutýar. Migrantlar üçin bir kanunlukdan çykmak babatda bosgunluk bir çäremi. Dogrudan täze kanuna göre bosgun olan migrantlar şeýle ýagdaýda jerimeden halas bolup bilermi? Ýagny olaryň wizesizlik günäsi geçilermi? Şimdi yine yeni yabancılar kanununda sığınmacılarla ilgili çoklu değişiklikler yapılmış. Sığınma talebinde bulunan kişinin hemen sığınması alınır. Kendine ikamet tezkeresi verilir ve sığınmacı statüsü verilirdi. Türkiýanyň täze migrantlar we bosgunlar kanunyna Birleşen Milletler Guramasynyň halkary gorawyna ýüz tutjaklary we bosgun bolup ýörenler hakynda düýpli üýtgeşiklikler girdilipdir. Owul Türkiýede Birleşen Milletler Guramasyna bosgunlyk üçin ýüz tutanlaryň arasy derrew kabul edilip şol wagda wagtlaýynça ýaşaýyş ruhsaty bilen bosgunlyk statusy berilýärdi. Soňra bir näçe ýylyň dowamynda oň hakykatdan hem bosgunlyk ýagdaýynyň bolup bolmagyny barlanýardy. Şeýlelikde migrantlar Birleşen Milletler Guramasynyň gorawyna bir näçe ýyllap bosgun statusyny kanuny ýagdaýda galyp bilýärdi. Ýöne 11 aprelde güýje giren täze kanun
kanunyna bolsa inni Birleşen Milletler Guramasyna goraw üçin 100 tutanlaryň arzasy 6 aýyň dowamyna netijelendirilmeli edilýär we olara bu 6 aýyň dowamyna wagtlança ýaşaýyş ruhsaty berilmeýär. Birleşen Milletler Guramasyna 100 tutup bosgunluk statusy almaklaryň gaty uly jogapkärçiligi bar. Täze kanunyna görä inni Türkiýede bosgunluk statusy öz ýurdunda ölüm howpy, adam oynamaklyk, zulüm, jinsy, etnik we dini äsgermetçilik howpy awanyan migrantlara berilýär. Ýurduňa giden mahalen tutsak edilip biljekliň bir sebäp hasaplanmaýar. Eger ýurduňyzda söwüş gidip duran bolsa, janyňyza ölüm howpy awanyan bolsa, onda bosgunlyga ýüz tutup bilersiňiz. Gysgaça aýdylanyna adamyň janyna howp awanyan bolsa, bosgunluk statusy alınmalydyr. Bolmasa başga sebäplerden sypmaklyk üçin bosgunluk statusy ulanylmaly däldir. Öz ýurduň bilen bir baglanyşyň galman halatynda, ýagny ol ýurda giden mahalen janyňa kas ediljek bolsa, onu bosgun statusy alyp bilersiň. Bolmasa Türkiýede ençe ýyllar bizesiz bir kanun gaçak ýagdaýda işläp, innem täze kanundan peýdalanyp bosgunluk statusyny alyp, soňam Türkiýede galyp Türkmenistana gitmän işlemäge dowam ederdiňleriniň bu plany polise äşkär bolan makaly onun 15 günüň içinde Türkiýany terk etmekligi talep ediljekdir. Bu ýagdaý olaryň döwleti allap, kanunlary bozup, özüniň Türkiýedäki geljegini paltalamakdan başga zada yaramaz. Aslında vizesiz bir kanun gaçak işläp beren Türkmenistana zähmet migrantlaryň täze kanunyna görä jerimelerini töläp, deportsuz öz ýurduna dolanyp 3 ay soň täzeden gelmegine hiç gelip ätgelçilik ýokka, şeýle näde dogry ýola baş goýmagyna gerek ýok. Sebäbi şeýle synanşyk sebäpli Türkmenistandan gaýdyp Türkiýäge gelmegiňiz kanun taýdan mümkin bolman biler geljekde. Şoň üçin kanuna gawat gelýän ýagdaý ýok bolanlaryň bosgunlyga ýüz tutmagy synaşmagyna maslahat beremok. Iňmowsy vizasy galan möklediň jerimesini töläp Türkmenistana gidip 3 ay ýa-da ol ýerde näçe galmalan bolsa galyp kynçylyklara düz gelip çydap, soň Türkiýe iş vizesi bilen gaýtadan gelmeklik. Ama yeni yabancılar kanunu şunu getiriyor. Sen müracaatını yaparsın, ben 6 ay içerisinde bunu sonuçlandırırım, sana ikamet tezkeresi vermem bu süre içerisinde diyor. Hawa Murat sen soruň alaly. Murat Erşahin Bey şeýle bir sorum var. Inha men bosgun bolup bir näçe ýyldan bäri Türkiýede ýaşapýarym we täze çykan kanunlara görä eger okuwa üniversitede girmek istesem ýa-da işlemäge başlasam statusumy ýitirýänmi ýa-da iş vizesi alyp bilýänmi? Şoňa baglanyşly sorularym bardy. Tabii şimdi sığınmacı ya da diğer adıyla mülteci olan kişilerin çocuğunuz olduğunu da varsayalım. Yani ilkokuldan ortaokul yani 12 yıl kesinsiz eğitim zaten zorunlu. Türkiýanyň täze migrantlar we bosgunlar kanunyna görä bosgunluk statusy alanlaryň çağalary hükmany suratda 12 ýyl mektepde okaýmaly. Bosgunlar çağalaryny okutmaga mejburdur. Türkiýanyň okuw jaýlary hem bosgunluk hatyny görkezen makaleňiz, dokumentleriňiz hükman kabul edämeli. Orta bilimi öz ýurdunda tamamlanýar. Bosgun arkaýynlyk bilen Türkiýede täze kanunyna görä uniwersitede girip ýokary bilim alyp bilýär. Bosgunlaryň uniwersitede girip ýokary bilim almak üçin öz ýurdunyň konsulluklaryndan getirmeli dokumentleri we okuw wizesi hem şeýle ýagdaýda islenmeýär. Bosgunlaram edil Türk raýatlary ýaly şol bir şertlerde bilim mümkinçiliklerinden we uniwersitetlerdäki boş galan orunlardan hem peýdalanyp bilýärler. Bosgunluk statusy bolanlar diňe Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan iýerilen şäherlerdäki uniwersitetlerde okap bilýärler. Ýagny başga şäherlerdäki uniwersitetlerde okap bilmeýärler. Uniwersitetlerde okayan bosgun studentleriň ýürüýte gidip ýaşaýyş ruhsaty almagyna hem täze kanun boýunça gerek ýok. Täze bosgunlygy ýüz tutanlar bolsa 6 aýdan soň status alyp, soň beýleki migrantlar ýaly iş tapyp, işlejek ýerinden zähmet we sosial üçinçilik ministrligi arkaly iş ruhsaty alyp bilýärler. Ýöne bosgunlukdan çykan ýa-da çykarylan halatynda bolsa, olaryň iş ruhsaty goýulsyn edilýär. Sığınmacılar zorunlu ile tabi tutulukları için bulunduğunuz ildeki üniversiteye müracaat ederseniz, kabul edilirseniz yabancı öğrenci statüsünde kayıt yaptırırsınız onları da. Türkiýede bosgun bolan bir Türkmenistanly, bir Türkmen täze kanunyna görä haýsy bolsa daşary ýurtdy bilen resmi ýagdaýda nikahdan geçip bilermi? Şeýle nikah sebäpli bosgun statusyny ýitirip bilermi? Benim berjek soralarym döwlet şulardan ibaret. Evet, yine Türkmenistan'da olup sığınma talebinde bulunan kişiler zaman zaman evlenme taleplerinde bulunabiliyorlar. Türkiýedäki Türkmenistany bosgunlar wagtal nikahdan geçmekli üçin arda bilen ýüz tutýarlar. Täze migrantlar we bosgunlar kanunyna bu temada hiç ýyly päsgelçilik ýok, gadaganlyk ýok. Türkmenistany bosgunlar özü ýaly bosgunlar ýa-da gaýsam bolsa bir daşary ýurtly bilen bolşýaly bir türk raýaty bilen hem arkaýynlyk bilen resmi nikahdan geçip bilerler. Ýöne türk raýaty bilen resmi nikahdan geçen wagtym men Türkiýede hemişelik galarny bosgunluk statusyny başga maksatlar üçin ulanmak isleýän bar bolsa onu ýene ýalňyşýarlar. Sebäbi Türkiýede galmakly üçin bosgunlukdan ýüze gürmek gerek. Bosgun
bozgunlukdan yüze uran ýa-da bozgunlyk goýborsun edilen birem Türk raýaty bilen resmi nikahı bolsa-da 15 günüň dowamynda täze kanunyna görä ýurdu terk etmeli bolýar. Ýöne Türk raýaty bilen resmi nikahlar İçeri işler ministrligine Türkiýede maşgalatynyň ýanyna galmaklygy haýyş edip arda bilen ýüz tutup bilerler we oňoýly garalanmagaly hem galyp bilerler. Berilje kararyň bozgunyň Türkiýede galan ýyllaryna özüne nähili alyp baranlygyna bagly bolýar. Şu ýerde belläp geçmeli käbir mühim ýagdaýlar bar. Meselem bozgunlar kanunyna görä hökmany suratda Birleşen Milletler Guramasynyň iýberen şäherine ýaşamaly, ýagny İslam şäherinde ýaşap bilen ok. Bu sebäpden 5 ýyllap İstanbulda wizesiz bir kanun ýagdaýda işläp Birleşen Milletler Guramasyna ýüz tutup bozgunlyk statusyny alyp ýene İstanbulda galmaga dowam ederdiň pikir hem näde dogry. Sebäbi bozgunlar İslam şäherine iýberilen ok. Gaýtan Birleşen Milletler Guramasynyň ýürüýte iýberýän umuman anlamda kiçi şäherlerine iýberilýär we ol ýerlerde kän iş mümkinçilikleri bolan ok. Bozgunlyk alyp iýberilen şäherine halaman ol ýere gitmän İstanbulda galmaga dowam edenleriň statusy şol sebäpden derrew goýborsun edilýär. Bu ýerde aýratyn belläp geçmek isleýän bir ýagdaýym bar. Birleşen Milletler Guramasyna bozgun bolanlaryň öz ýurdunyň ýagdaýlary barada beren maglumatlary gizlin saklanýar we başga ýurtlara hiç kili bildirilmeýär. Şoň üçin hem bozgunlukdan öz islegi bilen çykanlar öz ýurduny dolanaýan halatynda hem Birleşen Milletler Guramasyna beren maglumatlar sebäpli aýyplanyp bilmeýär. Şoň ýalyda Türkiýede bozgun bolanlar hiç wagt Türk raýatlygyny alyp bilmeýär. Türkiýany gyzyklandyrýan bir sebäp bolaýmasa ýürüýte kararlar bilen bozgunlar raýatlyga kabul edilmeýär. Yani bunu yine bir araç olarak kullanmak isteyenler, ben sığınmacıyım, bir de Türk vatandaşıyla evlenirsem buradan daha gitmem, Türkiye'den daha gitmem, buraya yerleşirim mantığı yanlış. Hava devlet ayarlanan gepleşige Murat Erşaýnyň şeýle soralara jogap bermegi we şeýle çykan kanun bilen baglanşykly bolan wakalar bilen bizi tanıştırıp şeýle derejelerde tüm dünýä aýan eden için, yani Türkiýede okap we işläp beren türkmenlerin ählisine ýetirmegine kömek eden için biz Murat Erşaýna uly minnetdarlygymyzy bildirýäs döwlet. Murat Erşaýna berdikleri jogap için. Tökötürşüge gatnaşyp beren sorawlaryňyz üçün sag bol Rozoway, sag bol Murat, sag bol. Sag bol döwlet, sizden sag bol. Dünya Türkmen Rahatly hepdelik dowamly gepleşigimiziň bugünkü temasy täze kanunyna migrantlar üçin studentlik we bozgunluk. Bu temany Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndaky Türk kanuny we migrantlar adly materialy gelip boğuşýan köp sanly tesbirdir sowallar esasynda el alyp yabancılar.info web sahypasynyň ýolbaşçysy we hukuk kengeşçisi Murat Erşahin bilen Türkiýedäki zähmet migrantlaryň adamdan Aýgul we Rozoway bilen bozgun muradyň gatnaşmagyna özara soraw jogap söhbetleşigi görünüşinde taýýarladyk. Azatlyk radiosynyň azat dolkunlaryna dünýä türkmenleri bilen gatnaşyp hem habarlaşyp duruň. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Bagtyar günlerde görüşeliň, rowaşlyk hem raňyz bolsun. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.